Bugünkü toyumuz yine de Aşgabat hava menzilinden başladı. Hemmişe aeroportda iň birinji gelen öwüzdür. Gönümken oturmanjyk samolyoda geçdik. Öwüzem gorkadam bilen şu tak dedi. Bu bolsa Türkmenistanyň meşhur ýyldysy Serhat Jumayew. Toy agym zaryazynja barýan etip bolsa. Öwüzem daň bilen birinji gelen soň samolyotda uqsunlar. Ýolumuz elbetde owadan peyzajdan başlady. Ýanky bulutlar bara, şu bulut zawoddan çykýanlar da şu. Ine de Kerki hawa menziline düşdük. Düşdük mü, gorluk mu, onu komentarda öğrenmek belli. Umuman şeyde bir restorana gelişimizde şoğun bilen başladık. Gel bu gece kalemimde bilgilece. Kerkidäki toyun hezirligine hezirlik koşan ine şurağımız. Midlak bolsun, diska bolsun hemme aydıma tan oynap billi. Malades. Aslında toyda şular enerji için adamlar bolsa toy hezir geççe. Diktirimiz tanıdığım mı? Hökman komentarda adını belli geçin. Bu bolsa meşhur tädaýdymyz Sağdan çepden. Çalıcı 90-njy ýyllara döndüren agylymyz hem bady. Näl hezir bole her ýymy şeýdip energiýamyzy goýup gaýsak toýdy. Umuman aýdanda toýda 1 minut hem durulmady diňe tam toýlandy. 7 ýaşdan 70 ýaşa şenli diňe tam boldy. Iň gowaran ýerimizem hemmekim aýdymyň lezzetini, tansyn lezzetini çykaryp toyun hezirligini gördüler. Diktirlerin mala desay toy gidip otyka bir bilen yeni toy guruluşlar öýden. W общем и целом toy moşunca geçti. Egerde maňa toylara top düzleýän bolsalar, bu toy elbetde ýokarky stroşkalarda durardy. Tant etdik, lezzet aldık, davulçularım tant ettirdik. Şeydimem, toyu tamamladık. Muzikantlarım sağaman öýlerine gaýdyp barýar. Şeydip toyu sowduk. Hemme da minnettar soňuna gören üçin. Indiki toyu garaşammy? Like koýun, repost edin we podpisasiýa etmeňi unutmaň. Öwede de salam aýdyn komentarda.